Yurdumyzyň bagy daýhanlarynyň durmuşyna jogapkärli mögütümiň başlanmagy bilen baglanşykly Mary vilayet häkimligine matlagat geçirildi. Çykyşlarda hormatly prezidentimiň owu gojalyk buwdagyna amala asyrýan özgertmelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çeken vilayatyň usat paýtaçylarynyň ahlasy bilen şu ýyl vilayatyň ekrançylyk meýdanlaryna gowşanyň ýokary hasyl berýän tohumlary ekilip, bol paýta hasylynyň kemaly getirilendigini ýykdaldy. Matlagada gatnaşan adamlar we ýaşul netliň wekilleri soňra vilayatyň taryhy we ülkäni öwrenç muzeýine gedelenje etmek bilen Döwrap muzeýiň owu gojalyk buwdagyna degişli bölümine aýlanyp gördüler. Soňra matlagada gatnaşanlar paýta ýygymyna badalga berilen ýere Mary vilayatynyň wekil wazir etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň Ağaltynly ekin meýdanyna bardylar. Bu ýerde ýagşy dilegleri bilen paýta ýygymyna badalga berildi. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne ähli halkymyzyň ýollarynyň aýdyň, geljeginiň bagtly, maksatlarynyň murat bolmagyny özüň müýesser eyle. Türkmen halkynyň milli lideri, hormatly İlyaşulymyz, Gahrman Hacı arkadağımyzyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadaýly Gahrman Hacı serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak bolup, olary öz penaňda hemişe aman sakla. İl yurt behwitli alyp barýan işlerini elmidama rowaj eyle. Rabbi yessir ve la tuassir ve temmim bil hayr. Amin ya rabbel alamin. Hormatly prezidentimiň paýta ýygymyna girişmek barada beren ak paýtaty bilen uruklanan ýaşul netliň wekilleri ilkinjiler bolup Ağaltynly pellere girdiler. Kimde bismillah bilen bu möhüm işiň başyny başladylar. 2024-nji ýylyň paýta ýygymyna ýagşy dilek arzuwlar bilen girişilmegi münasibetli ekrançylyk meýdanyna kalbyny joşa getirýän zähmet galkynşy emele geldi. Vilayatyň paýtaçy kärenesileri, ýygymçylaram bu asly başlangyjy ýer. Ak patryk diýip asylan ak kanalary salatynlyk bilen soňrup paýta ýygymyna goşuldylar. Ağaltynly atazat halaşky hereketleriň giňden ýaýbanlanmagy, vilayat boýunça paýta ýygymyna köpçülikliň badalga berilendiginiň boşlukçysy bolup, daýhan göňüllaryny hasam belende göterdi. Hormatly prezidentimiň şu ýyl paýtanyň we bugdaýyň döwlet satyn alyş narhyny ýokarlandyryp bermegi, vilayatyň hasyl usatlarynyň zähmeti bolan höwetlerini has artdyrdy. Bu ýerde paýta ýygymynyň başlanmagy münasibetli medeni köpçülik çärelerine de uly orun berli. Dawran geçen ýerine Ağoýlyň uzyn hatary gurulyp Türkmen owatynyň ajaýyp keşfi döredildi. Bedemen sahnada ýanglanan aýdym taýly çykyşlar ajaýyp döwrümiň hoş howaly mukamlary bolup ýanglandy. Vilayatyň medeniýet we sanat usatlarynyň estrada aýdymçylarynyň birleşen tan toparlarynyň halkymyzyň ruhu dünýäsini baýlaşdyrýan çykyşlaryna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadağymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaňly Gahrman serdarymyzyň alyp barýan ýyl ýurt, umumy adamzat, behwitli dünýä nusgalygy işleri, milli baýlygymyz hasaplanýan ak paýtamyz, hasyl usatlaryň çekýän päk we halal zähmetleri joşgunly wasp edildi. Dawran saryanna bedelen Ağoýlary owu gojalyk mallarçylyk, paýtaçylyk buwdaklarynyň ötüş özgertmelerini giňden beýan etýän sergiler, bagşy taýdan alan aýdymta toparlarynyň belin teňde ýanglanýan owalary toý şatlygy bilen utgaşyp öz bolşy taýlaşygy emele getirdi. Dawran geçen ýerine gök, bakça, dokma we azyk önümleriniň owu gojalyk gurallarynyň amaly gaşam tanywatynyň hemde beýleki taryh we milli gymmatlyklarynyň sergilerine de uly orun berli. Davraly toy gününe bereketli taçaklar ýalyp, toy gadanlary atarlyp, dürli tagamlar taýýarlanyp we toy mehelletine hüdür edildi. Mary vilayet polisi müdürliginiň guramagyna ýanyň howpsuzlygy we ýol gödäkçiligi bölümleriniň işgärleriniň gatnaşmagyna mehanizatorlar bilen geçirilen wagt netiga çäretem ören täsirli boldy. Soňra vilayatyň hasyl usatlarynyň ihlasly zähmetleri bilen dören, üstüne Ağaltyn hasyl ýüklenen ýük awtologlarynyň kerweni şowly badalgaldy. Seher bilen badalgalan üstü Ağaltynly ýük awtologlarynyň hatar uran kerweni Sakarşahy etrawynaky her ýyly 40 000 tonna tohumlyk paýtany gaýtadan işleýän paýta rasalaýjy kärhanatyny guralan dawran geçen ýerine geldi. Bu ýerde 2024-nji ýylyň täze paýta hasylynyň ilkinji tonnalary ýüklenen ýük awtologlary uly toý şatlygy bilen garşylandy. Dawran dowamy vilayatyň medeniýet işgärleriniň paýta ýygym mögütümine badalga berilmegi münasibetli taýýarlanan aýdym taýly çykyşlary bilen utgaşdy. Ýerine ýetirilen döwrap aýdymlar, hasyl usatlarynyň çeken asly zähmetleriniň waspyny ýetirýän tanытlar, edebi taýly çykyşlar hasam göwün joşdurjy boldy. Dawran geçen ýerine medeniýet işgärleriniň paýtaçylaryň paýta meýdanyna çekýän zähmetiniň ajaýyp görnüşlerini görkezmekleri, daş töwerekde gelin ýyllaryň köpçülikliň ýerine ýetirýän ili işleri, tikin önümleri dawra aýratyn öwüşgün berdi.
Dawarada welaýatyň dokma toplumlaryny öndürilýän matalaryndan tikilip taýarlanan toýlubatlary döwrap sagy egin eşiklerini mahabatlandyran purzatlarym görkezildi. Şeýle dawraly purzatda ýaşuny netililen we mehrem inilen harmanyňda bereket diýip ýagşy dili arzuwlar edip, ak pagtan ýüze tiýilmeklari bilen ak altynyň ilkinji tonalary kabul edildi. Dawra gatnaşçylar takarsagy ýetrawynyň pagta rasalaýjy kärhanatynyň işleri bilen ýakyndan tanışmaga da mümkinçilik aldylar. Kärhanadaky dünýä nüňlerine laýyk gelýän tohumlyk pagtany gaýtadan işleýän kuwatly enzamlar ýaşuny netliň wekillerine uly buýsanç töretdi. Harmanyňda bereket, welaýatyň ak altyn usatlary.